Şu toylawadın gördün mü diyen bir oğudan sığarın täzelikde ýatladyk. Şonam aýdyp bereyinne. Muny aýdyp berjek bolýanyň sebäbi ora oglanyň bir internetde palaşyp dördüň ýaryna bardym. How turka gitsekden ötür ağa. Ýoý, näme şu gitsek o? Gülýar ýurdumyz wa sagazaklar arasynda ýatyp duran o näme? Degen ok, şoň haýsy bir zadyň dünýä maňy çarşak. Sagazaklar arasynda ýylgyryp, şoň gülküsini görüp, şolong bir mährinden ganynyň näme dünýä maňy degen ok diýdim men. Turka gitsek baýak geljekdi hajaga. Menem beýdime diýdim. Sen ýaly aýda öýüne döwlet edip pul salýan ogly içerde de ýok diýdim. Allahyň beren rızkyny az görme dost diýdim. Men saňa aýdýan Allahyň beren rızkyny az görme, o gaty görür diýdim. Hawa onuň bir beýdip berseň diýdim, esde ämin ise onuň buzaga döwletiňem gider senden diýdim. Onuň sonuna bir gaharym gelip aýdyp durnanna. Gördüňmi diýe. Adam ogly daň seherler oýanyp adanyň owazyny dinläp gördüňmi? Hak beren mübarek, hak beren mübarek demini sorup ähli aladandan ýeňläp gördüňmi? Su ýüzünde saýkap dünýäň namasyny gurrun mara. Jany birdir gemçin yer munno ýaşap görün. Näme üçin diýip böwrüň dinläp gördüňmi? Bir ýerde urşuwa, bir ýerde gowa. Yarım mars agaýyny ýeriň üstünde dawa. Alny allanyp yüz vermeli dünýä. Guruluşun zihnlap genläp gördüňmi? Käte bolsa Spanyny ýazgardyň. Giýirlisini san bolan ýaz gördüň. Berenin köp. Ana sen ýaly alanyňam az gördüň. Ýagşy ýamanyň dinläp gördüňmi? Hyýal dünýäde köňlümiň gusy. Mal dünýälikdir tekudun basy. Agalar, agalar, ahir bagty yeter hazaga. Sabırlı kişi bir başlan iyisini soňlap gördüňmi? Köňlü mafuda bol güýjalar ýaly. Tagada berilen gizeler ýaly. Ahiri öz göňlüň ýyňjalar ýaly. Dur, ýira bar ýa, bir ýaşy niýet oňlap gördüňmi? Paýgadyň bagynyň asylgyn sözi man tasar. Mine tımsallaryň ensesi. Bulmana ummanyň bir sedamsasy Şahir toylawady. Öktepäň babarawyndan diýipdir. Aman janyň lak gördüňmi diýdim.